Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün biz görüşüňiz ýaly ýene-de öýdürejilik toparymyz bilen Katmer kafesyny, ýagny durmuş turalgy satly gepleşigimiziň täze sanyny ýadgy edýär. Durmuş turalgy satly gepleşigimiziň täze sanynyň mehmany elbetde Türkmen telewizioniýasynyň Altynasır teleýaýlymynyň jahan ýangy gepleşiginiň alyp barjysy Aknabat Alyýewa. Aknabat gence biziň çakylygymyzy kabul edip gepleşigimizde mehman bolýanyňyz üçin köp sag bolsunmyz aýdýar. Elbetde dinleýijiler siziň sesiňize eýýam ähli adamlar tanaýan bolmaly, ýöne daş keşiňizi, ýüz keşiňizi tanamaýanlar kändir. Edil şo maksat bilen sizi gepleşigimize çagyryp, şol owadan sesli denanyň daş keşfini biz ähli tomoşaçylarymyza aýan etmek, görkezmek istedik. Eger mümkin bolsa bugün biziň soraglamaryza geňişleýin jogap berip, siz hakynda şol owadan sesli denanyň durmuş hakynda gyzyklanýan ýyleşerimize gurrun berseňiz. Men 1984-nji ýylda Teleradio Merkezi Döwlet Kärhanasyna işe başladım. Hawa. Şondan bäri öz günümel işimiň daşyndan radio gepleşikler alyp bardym. Edil häzir jahan ýangy gepleşigini alyp barýan Altynasır teleýaýlymyna. Men dogry aýtsam, öz işimi gaty ihlasly ýapyşdym. Gaty ihlasly ýapyşdym. Aknabat gence siziň asıl käriňiz wezipeňiz Teleradio Merkezi Döwlet Kärhanasyna uly tehnik wezipesinde işleýäňiz. Ýöne şeýle seredende alyp barjylyk bilen tehnik wezipesi ol her bir aýratyn hünärde. Indi eger mümkin bolsa şol alyp barjylyk kärini näýle bardyňyz we umuman gurrun berseňiz? Umuman gurrun bersem men 1977-nji ýylda Aşgabat şäherindäki Gurbannazar Edizowyň adyny götüren 29-njy mektepde okudum. Şondan soňam okuw guturdum. Mektepde urumda da men aýdym aýtmana höwes etdim. Ýöne bir sebäp bilen elbetde nesibe çekenlerdir-de. Aýdym aýtmaklyk bir sesiňem bir ýerden çykmalydyr da elbetde joşup duraňyrymda. Aýdym aýtmasam, ondan men köp kärhanalarda işledim. Mektep guturanymdan soň iň soňky togtan edaramym şu Teleradio Merkezi Döwlet Kärhanasy boldy. Özüm ihlas bilen kärim gowurdym. Ilki başlamda ses temarlaýjylykdan başladyk biz. Sesimem o wagt ýaş bolan soň çağalar gepleşigini alyp barýardym köplönç. Türkmenistan Pioner Radio gaziýeti hem rusçasyny hem türkmençasyny okuýardyk. Näçe ýaşlarynda o wagtlar? O wagtlar 25 ýaşymdadyk. 84-nji ýylda geldim. Ondan ýoş-ýoşdan soň ulrak gepleşiklere başladım. O meniň watanym diýip radioda halk dinledi, şo gepleşigim gaty gowurup dinlediler. Olam näçe dillerde Gürgen, Eýran hemme ýurtlar dinleýärdi ony. Daşary ýurtlar dinleýärdi. Ondan oňa da kän hatlar gelýärdi. O gepleşip dowamly bolsun diýip. Aýanyň durmuşda bu çağalar dünýä innowaat etdir. 6 ýylda men öýde oturdum, çağalar terbiýeledim. Aýal maşgala elbetde çağalara da teretmeli. Çağa da teretmeli, terbiýe de bermeli. Iki gyzym, bir oglum bar. Öýleşip biletdim, Hudaýa şükür. Ersindenem iki gyzy bar, 6 tan gyzatdygym bar. Tolema janlar sag bolsun. Sag bol. Nem häzirim hormatly dinjälişde bolsamam. Şol jahan ýangy gepleşigini. Jahan ýangy gepleşigini alyp barýan öz gönümel kärimde de işläp ýörum. Tolema. Hiçden ýadam zok. Hiç haçan ýadam zok. Biz şunaýyla erjel ýapyşdygymyzça onuň ýene bir zat halk dinleýär şu gepleşikler, süýüp dinleýärler. Sözüňizden bölýän Aknabat gence dogry aýtsam, jahan ýangy gepleşigi Altynasır teleýaýlym açýan jahan ýangy gepleşigi başa aslında gepleşik älemde bolýan täzelikleri siz gurrun berýäňiz, aýdyp berýäňiz. Täzelikleri görüp otursamam, siziň sesiňizi dinläp, şol täzelikler näme hakynda men geç gitýäm. Diňe ses dinleýärdim. Diňe sesi dinleýärdim, dogry aýtsam. Indi gepleşigimizi belki
başından görüp açman edil şu yerinden açan iyileşelmeden badır. Onun diýenler bu gepleşikde bu zenan maşgala kim kätebi aydymçylarym biz çağırýar. Halipa alpbarjylar, jurnalistlerim çağırýar. Diýjek bolýanym köp tanamaly adamlarym çağırýar. Ýöne köp adamlar sizin sesiňizi tanaýardy, ýetkeşiňizi bilmeýärler. Şoň üçin gepleşiňizden şu ýerini şol jahan ýan gepleşiginden bir bölük odan sesiňizi bilen gürläp berseňiz, ondan biziň tamaşaçylarymyz şol denan eken diýsinler. Jahan ýan gepleşigimizin şuň kysanyny dünýä täzelikleri. Virtual tehnologiýasynyň kömegi bilen inni Vietnamdaky 300 ýyllyk taryhy bolan Huey gadymy şalar köşküniň ähli künjeklerini 20 minutda synlap bolýar. Şeýle hyzmatlar jahankeşdelen köp sanysyny çekdi. Muň özi ýitirilen şalar köşküniň gözlegi ýaly virtual syýahatyň diňe bir bölegidir. Ýakyn geljekde köşküň üstünden uçup geçmek, Huey berkitmesini, köne binalary, şol sanyny çyragy synlamak ýaly hyzmatlaryň ýene-de 400 teklip ediler. Bu taslama aýratynam häzirki zaman tehnologiýasyny halayan ýaş nesiller üçin köşkü öwrenmegiň iň täsin usullar. Ýakyn wagtda Huey neberilerini degişli binadan ählisi öwrenmek, gorap saklamak we gaýtadan dikeltmek üçin sanlaýyn görnüşe geçiriler. Sonunda ne mehriban illeşler şunun bilen gepleşigimiz geçirip durýar. Hoş sağ olun. Asliyetinde men işe başlan döwrüm diňe radio gepleşikler alyp barýardym. Onda da watan radio ilim köp işleşdik. O köp halipalar bilen işleşdim. Juma ýazmyrat diýdi. Qurban Amanýelli, Penjwar Iliýasow, Gellibaşew, kän halipalar bilen Bayram Ýeldimuratov. Bize köp zatlary şol halipalar öwretdiler. Biz şolar dinläýärmi öwrendik. Asliyetinde biz mektepde okanmy öwrendik. Arasda öz ene dilimizi yitirmedik. Şu muallimler bilen zan edip öwretdiler. Boşgular okudyk, rus dili bolsun, öz arasda öz edebi dilimiz bolsun. Biz şondan çykmadyk. Diňe şu arasda türkmençe gürlemäni öz arasda dilimizi yitirmedik de. Rus diline, rus diline okudyk biz. Ýöne esasy ingliz diline geçdiler biz o döwürde. Edil azda känne ingliz diline, edil ona sana bilýär. Durmuşda görülle alan meňzemek isläne adamlar boldymy? Men hiç adama meňzemek häsiýetim ýok. Men diňe öz okuýum boýunça çağalykdan ardy eden käriňizem aýdymçy bolmak diýdiňiz. Aýdymçy bolmakdy ýöne bir sebäp bilen men ona şutak işe geldim. Alpbarjylyga ýakyn etdim. Öz işimem ýokdy, öwrendim. Işimiň başyndan men esasy arasda dille öz gepleşiklerimi alyp barmany öwretdim. Şol höwetden ýerine düşdi, Hudaýa şükür. Tanqydy näil kabul etýäňiz Aknabat gençe? Tanqydy ol edil men tanqyd diýebiljekde. Ýöne käň wagt alpbarjylyň beýleräk okuyan ýeri bolýardy. Hawa. Şol ýalykda biz öwretýäs. Şol aljak adama gowy kabul edip düzedýärler. Almajagam elbetde özüne demedim. Durmuşda adamı en gerekli 3 häsiýet sizin üçin. Gerekli häsiýet. Ilki bilen adamkärçilik. Ulyny syýlamaly. Kiçide hormat goýmaly. Sebäbi kiçilere hormat goýsaň, olar bizden görürler ýalarda. Syýlanşyk diýen zady göz ýetirýärler. Ondan biz esasan ularda hormat goýýar, kiçilere syýlaýar. Bilmeýän zatlaryny başardygymyzdan öwretýäs. Çağalanmada da eýle bolmaň, beýle bolmaň diýip Hudaýa şükür çağalanma durmuşda orundy tapdylar, ýaşap ýörler durmuşda gyrlanmam Hudaýa şükür. Oglum işläp ýör, ýokary okugy tordy. Häzir ol işläp ýör, öz kär söýmüşli olam. Şo kär saýlap ally, eje men şu kär saýlap alýan. Şoňça da işlejek diýdi. Üstünlik arda edýär. Ýene 2 häsiýet galdy. 2 häsiýet näme-de bolsa biz türkmen maşgarasy. Şu milliligimizi ýitirmejek bolýas. Dogry edýär. Arasda milliligimizi ýykyn edýän,
keşte çekýän. Tuğalem. Bizim bilmeýän zatlarymyz gatykän eken onda. Keşte ýakalar edýän. Tuğalem. Ýanymdaky gyýjaglara da başardygymdan öwredýän. Eber ýaşgylar kän işläp beren ýerimde. Aknawat gençe hayrat edip öwredýär. Madır diýär. Käri öwrenle ýigren diýipdirler. Eber sol durmuşda gerek bolýar şol. Ol manna öýde ýakalanyň edýän, öýde geýje köýnüňi dikinýän. Ulam bir adama bir uly kömek. Durmuşunda uly kömek biljekde sana gerek bolýan eken şol wagtlar. Üçüncüyni men kakamjan Türkmenistanyň atgynyň artisti Garyagdy Aliýew, gyjykçy. Evet, men sınıf maşgalatyna durmuşum. Ondan sonra nereden aydymaýdasyňyz gelmesine? Şoda dutar gyjagy öýde ýasaýardy kakamjan. Menem köplenç kakamyň ýanyna oturup kirşini durutaryň kulagy diýä, tenekara batyryp odatlar emne batyn men kömek edýärdim. Ýanyna oturandym. Gyýz meni işlemedelim de oğlanın otadı ýaly ýapşy berýärdim. Anna Onda kakamjan dutar ýatap bolantoň, dutaryň sapyny. Balajym han şu dutaryň sapyny diýişlep alam diýerdi. Çağırak da bir domatlar, höwes edýärdim şu kakamyň ýanyna oturup şu dutary ýasalyşyna teretmän. Ondan şonu diýişlep oturursyň bolan, garňyladyp çalýar bolan. Şur sağ biniň ornap, süňüňe girip diýerdi. Onun biz nenen aydım sağı, halamalı, nenen müniyalak zada yıkkın etmeli, sunuğda yıkkın edip. Gıcak çalyadı. Siz öğrenmediniz çalmadı? Yok. Öğrenmediniz? Dinleyedik. Yasap olandan sonra oturup çalyadı, dutarda çalyadı. Ama öz günümel kâri gıcakçı. Aktıklarına var mı başka çağırlar? Yok. Devam etmedi. Yok, bir ayarlığınım var menden olsa, oğlum çağır taraftan racayılımına yadırım işləpiyor, alıp barcı. Mümkün adını bellek geçtiniz? Oğulnavat Aliýewa. Oğulnavat Aliýewa. Ol menden hem onu işləpiyor. Yani efire son çıkıp başladı. Haydi gepleşik alıp barya? Çağır taraftan racayılımına. Sonra alıp barcı, yadırım işləpiyor. Aknawat gençe, siz durmuşda gaharjan mı? Yok. Yok? Men ýöne daşymdan urun agras diýerler. Agras häsiýetli diýerler. Aslynda beýle-de. Men ýöne asliýetine gürleşip başlan adamlar, men bilen töhwetdeş bolan adamlar. Ay ýokla, ulumsuzlyk ýa-da agraslyk sürtseňem ýokjak beleken gürleşip otursaň. Şey diýerler. Siziň üçin iň gowgun nähil bolmaly? Iň gowgun, meselem ýerdenden akşama çelli, günüň nähil geçmegi? Ýerdenden akşama çelli men ömrüme diýen häzir men Hudaýa şükür peýgamber ýaşyna ýetdim. Häzirim işläp ýörüm. Men üçin durmuşda iň gowy pursat şu ýerden işe barýan. Akşamam işden çykyp çykaýdýan. Şonda men günümiň nähili geçenini bilemok. Söýän işimde men işläp ýörüm Hudaýa şükür. Hemme taraplaryň mümkinçiliklerimiz bar. Hiç ýeli bökdönçlik ýok. Onun biz nenen höwes edip işlemäli. Nenen ýapşmaly. Nenen bizim günlerimiz gowy bolmasyn. Nenen bizim günlerimiz gowy bolmasyn. Häzir ýurdumyz parahat. Hudaýa şükür. Bahman arkadaşlar, sirdarymyz bize uly mümkinçilikler döredip berip otýar. Ol işleýän enjamlarymyzda hasam sesin owudunlap çykarýar-da ol mikrofon. Siz ýa belleşimi diýäli teknik wezipesinde da işleýän bolsaňyz bilýän bolmaly. Biz teknik bolamyzsoň, bize şu teksti getirýärler. Men şu teksti okamda, şu gepleşigi şu ýurtda gezip ýörenýär edip, şonýaly girýän men tekstin içine. Onu bilýärsiz, dinlärmiz dedi. Şu gepleşikde men şu ýurtda gezip ýörenýär edip ýetirmäni gowurýan. Ýasama bolmaly hiç yok. Hakykatdan hem aty dogry belleýäňiz. Hakykatdan hem özüňiz şol ýurtda aýlanyp, dinleýijilere de şolar hawa getirýär. Şolun ýanyna içinde bol burun berip ýörenýär edip alyp barman gowurýan. Aty dogry belleýäňiz. Durmuşuňyzdaky iň uly şowluluk siz üçin? Durmuşumdaky iň uly şowluluk agtyk birinji jagtygym dünýä ýenenni. Sizden bagtly adam bolmady. Menden bagtly adam bolmady. Ondan soň Hudaýa şükür. Agtyk süýjü diýerler, çağadan şol hakykat ekenmi? Şos hakykat. Ilkije görünje agtyjagym, tam gözüme, tam üstü görünýär, inişmat körpe jagtygym
oğlumun ikinci çağıydı. Bir yaşadı. Tuvalama. 22 sen, sentyabrın 22'sine bir yaşadı. Kalpacığını sıyırdık, patrak seçtik. Her çağın öz süyücülüğü var. Qarab enäniň etmeli däplerini ýerine ýetirip, hemme bady ýerine ýetirdik. Çağaçyklaram daýy şükür. Hersiniň hem öz oýunçugy bar bolan, günne de bir täze oýunçular ýalar. Goý olaryň bagtly günlerini buýsanyp ýaşamak Allah jansy nesip etsin. Durmuşuňyzdaky şol bolmasa bir günem oňup bilemok diýen dadyňyz barmy Aknabat Kenje? Men şu işläp ýören kärim bolmasa men oňman diýen. Ýöne adamçylyk wagt geçýär, bizem näme? Ýaşlar gelýär. Ýaşlar gelýär ýerine. Keşte çekýän bolen welneje maňa da keşte çekmäni uradayda diýip goýsak bolup gelen kän. Soň şular bizden işden gidýärler adamçylykda näme? Ondan soň ýüri tegelip sagoldan aýdyp gidýär welneje jan şol ýakmany uradan sag bolsun men häzir. Hidil edip özgejek köýneklerimiň ýakasyny özüm edýän diýe. Tuvalama. Şol näme sag bolsunlar aýdyp gidýärler. Onda geljekine biziň çağalarymyz nekip bolsa jahanýan gepleşigini görerler. Onda da bir gowy şägird özüňi ýaly owadan setli bir şägirdi taýýarlap arkayın gelseler men raja gepleşikler boýunça da gelneje taýyn näýil alyp barada bowulurga. Debaby raja gepleşiklerde de idew gepleşikler bolýar. Resmi habarlar bolýar. Olaňam hersini alyp barmaly, halka ýetirmäni başarmaly esasan. Ona öz sesini üýtgörüp hemmesini bir ses alyp barıp bolmaýar. Hemmesini bir sesde bolmaýar. Raja oýunlarda da kän oýnadyk biz. Peşegem bolduk, tilkem bolduk. Her hile ertekler. Size öwreden halipalar bellek geçdiňiz. Ine tilkin şeýle gürlemeli, towşan şeýle gürle. Jumaýa Murat bilen köp işleşdik. Ertekler ýa penjuarly ýa diýdi. Gurban amangelli. Debaby teatr işgärlerim bide kän gelýärler. Her kim bir öýüne berýärler. Sen plan bolmaly, hawa sen tilki bolmaly, sen pişik bolmaly. Murat Niýazow tagy bilen kän işleşdik. O welne de bilen gaty ihlasly bilen işleşdik da olar ýa. Siz olaryň şägirdler bolýar. Biz şolaň şägirdler bolýarsak. Ilkinji Aknabat Kenje, ilkinjisi sen gelen sesiň owadan ekeni barlap göreli sesiň raja gepleşiklere ýa-da teleraja gepleşiklerine barlap görelýän adam. Şo döwür bizde Çaran Gurbanow, merhum esasy şo belne. Bizi kän zatda iterdi, gollady, alyp bardyrdy bizi. Şo pursat ýatlaýyn. Näile gol şo pursat? Şo pursat ilk çağalar gepleşikden başladym da men. Onu bir ýöne hüwesçem diýýärler, ýöne orus diline, türkmen diline. Okuyadık Türkmenistan Pioner Radyo Gazeti gepleşigimiz nowatda kysanda başlaýar. Ondan bu efiri Pioner Radyo Gazeti. Türkmen Pioner Radyo Gazeti orusçygynyň türkmen biz dine şu tekst boýunça şu tekstden çykman alyp barýar. Emma radio oýun bolsa ýa ertekler bolsa onu tekstde de tereden o. Aman özüm adam däl özüm towşan ýaly. Şol towşanam bolýar, tilkijigem bolýar. Ay men gum tilkisi däl, men kul tilkisem diýýär. O her hile bolýar da. Jumaýa Murat ýa-ni ýaňy dünýeden ötdi. Biz oň bilen gatnaşdyk. Maşgalalar bile gatnaşdyk. Bu demek bolduk. Daýy şükür häziram bizde agtyjaklar işläp ýör. Olar bilen bile kardeş bolup işleşip ýör. Mukamcan. Agtyjak. Bile işläp ýör. Jahanýanda da bol kän bizde operator bolup oturdy başlanda bizde okap ýören döwri bizde gelip işleýär. Demek onda siz jahanýan gepleşiginden öňe bir näçe köp sanly gepleşikler alyp bardyňyz. Gepleşikler, radio gepleşikler. Size onda şol radio gepleşikler alyp bardym diýäňiz. Has ýakyny. Maňa has ýakynym türkmen şoglaty gepleşigini alyp barýar. Näçe? Ay izahata şonda idew adamlar, boşgular var. Onda magtymly pragy boşgularam gelýärdi. Onu köplenç okuyadyk ýöne onu köplenç erkek adamyň sesini diýip bu alyp barda boldy. Onu okuyadyk özümizçe okuyadyk da ýöne erkek adam alyp barda magtymly sözlerini bolýardy diýip ondan olar
orun veriyadık. Bunu sen okumalı. Onda da köp dinleyiciler sizin sesinizi jahan yan geçmişine belli kalıptırlar kulaklarına. Ana köpçülükte toy bayramlarda otur qaňa gurrundaş bolanlaryna diýerlermi şol aýal sizmi diýip? Ola ol. Merkezi bir gedip ýöne dukana çörek almaga ýürdim. Ýaşylraň adam oturan eken. Ana menen taýy diýdim maňa şu Türkmen el çöreginden beräýin da birliksin diýdim. Şi diýip bizime eretdi. Be gyýdym diýdi. Sen ne şu jahan ýaňy pleşigini alyp barýarmy? Menen o da aýjan diýdim. Dinleýäňim diýdi. Wah, edip dinleýäne balam. Men onu şu özüm görmäni höwes edip durdum. Ay men bagtladym, meni aýjan sen görýäňmi? Çörek bahanasy bilen geldin, men seni tanadym. Sag ol gyýdym. Ýeşiň mundan meýlägim üstünlükli bolsun balam. Sesim öňküden omodanlan. Ay ken maň gowy ýaxşy. O gowy sözlerden soňra haq beter söýýänsiňiz öz käriňiz. Biz raýat dinleýär, raýat baha berýär. Biz raýatlar üçin işleýär. Şolardan biz gowy bahalar alyp bilsek, köp sag bolsun alsak, biziň işimiz ýerine düşdi. Indi sözümiň başynda ýa-ni eýäm akdyklanma, çağalam, gyýdym, çykardym, ogluma ýördüm. Ýöne men hergedek jahan ýan gepleşigini dinlämde, tomoşa edemde bir ýaşajykdan maşgalam gadyp pikir etýärdim. Aknavat genje tügelemesi eýäm ene bolupsyňyz, mama bolupsyňyz, çanyňyz sag bolsun. Şol owadyňyz, sesiňiz hiç wagt bady ýatmasyn. Has gödölleşdim diýip. Durmuşda Aknavat genje ökünýän dadyňyz barmy? Ökünýän dadym men mektebe oturup ýokary mektebe bir gedejik tenişdim. İýdigide we finanşmaly kenimiz diýýär. Şoň ökünýän. Ýokary bilim alsaň näme de bolsa köp zady wezitimiň açylýar. Halipalar ýene görýän, okaýan. Onu şu ýokary girmedi meni Allah tarapyn maňa berilen şu sesim meni şular ýaly derejä ýetirdi. Men ýokary bilim alamdy da şular ýalap belki yetmezdim diýär. Belki yetmezdim. Men öz kärime ýapyşdym, şol kärim bilenem. Haýky ýokary hojaýyna teňaşdyňyz? Türkmen Döwlet Üniversiteti. Mahtumulana Türkmen Döwlet Üniversitetinde tarih fakültetine dokument tapşyrdım. Ýöne birinjisinden geçdim egzamenden. İkincisinden bolmady. Elbetde ýazylan nälerdi. Sizin ykbalyňyzda belki sunugat işgäri bolmak ýazylanlar. Sebäbi aýdym aýtmagy barýardy. Mahtumulana Üniversitetinde finanşyp eger geçen bolsaňyz egzamenlerden onu siz muallimçilik kärini dowam edip bolardy. Ýa-ni käriňiz terk ederdiňiz belki. Belki bu zatlar bolmazam men. Aknavat genje siz nähil pikir edýäňiz? Ene sizin durmuş ýoluňyz ýaşlara görelle bolup bilermi? Ol ýaşlara görelle bolup biler diýip men gaty özüme göwnüm etip aýdyp biljek däl. Ýaşlaryň aljagy şu gepleşik dinläbem köp zady görelem diýilýän ýaşlar kän. Siz dünýä täzeliklerini aýdýaňyz. Sag bolsunlar dinleýäs, ýediledýäs. Onuň bir gatnaşýan ýerime aýtdy. Ol ozalam özümde işläp giden oglum Azadym Eredif. Şu gepleşik dinläp diýdi. Men ýediledip dinläp uklap galýan diýdi. Haqqy dogry aýtdyr. Sen sesim ýatyrýar adamy diýdi. Jeýle bir beýnim köşeşip diýdi, bir hel rahatlanyp. En sonunda da hoş sag bolun diýemdi de gözüm açylýar diýdi. Ýa oturdum diýdi. Ýa toraýdym gaýýan. Ora meýmra ukaýtdym bolene ýa. Şu ýerde menem goşaýyn Aknavat genje şol jahan ýan gepleşigini ejem bilen bile tomoşa edýärdik. Ejem adynlarym köp sag bolsun aýdýar. Ejem hemişe diýär, owadan aýşydan anam. Dedi şey diýärdi hemişe. Köp sag bolun. Jangda salam aýdym. Köp sag bolsun aýdym. Owadanlyk diýip siz näme düşünýäňiz? Owadanlyk diýip düşünýän zadym ýok, man sen ýüz keşme owadan normaldy. Esasy ýüregim owadan. Şu ýüregim owadan bolsa, özüň mulaýym bolsaň, şol biraz görmeksiz bolayım dedi. Şu zatlar seni bezeýär. Şu zatlar bezeýär. Häsiýetim owadan bolsa, adam kärçiligim bolsa, şolam adam bezeýär. Onuň üçin üýtgeş owadan gerek gel. Ol Allah tarapyn berilýär her kime. Owadanlyk. Köp sag bolun. Şu wagta çelli size gowşurulan iň üýtgeşik sowgat.
men 2011 yılda Qaraşdırlığımızın 20 yıllığında Türkmenistan'ın altın atırı beyatleşiginde medalı nasip boldum. Şöyle men Zahmet Kahramanı boldum. Bana Zahmet Kahramanı ilen. Arkadağımızın şafer payına münasip bolupsana. Kahraman arkadağımızın şafer payına münasip boldum. İn yattan çıkmacak fırsat, in üytköşük soğuğa durmuşunuzda. Näil duyuyorlar baştan için? Qaraşıptınız mı şu soğuğada? Qaraşamadım. Men işläp halk üçün işläp ýörün. Ýöne men olar ýalyk bagtly pursatlara dogry meni arkadağımız, prezidentimiz beýdip syýlaglar diýip pikir etmeýärdiňiz. Ýöne münasip boldum. Pikir etmeýän owadan pursatlarym biziň ýurdumyzda bolýan eken. Häzir bolup durada. En garaşmaýan pursatlar bolýar. Ene men şuň meni halk isläp raýatlaň isligi boýunça men şu gepleşige çağırlarym. Şuňal söhbetdeş bolarny. Garaşamakdym. Meni ol denan kalyp jurnalyna da ýazdylar, çykardylar. Halka haýyş edýär gaýrat etdi, söhbetdeş bolaýyn diýip. Ondan maňa öwün şu gepleşige çykaýmaly diýip meni haýyş etdiler bol. Men agaýyzy gitdim şu denan kalyp jurnalyna da çykdym men. Halk şonu gören okun kadynlar, okan okun kadyn. Ondan Ayş özüňi görüp diýdi, özüňi bilen söhbetdeş bolmany isle bildirýän kän. Gepleşikleň aşagyna teswirleri biz ünsärýäs. Aknamat Kence her bir iýleşimiň ýaly teswirlerine esaslanyp geçen gedek sanlarymyzda gepleşigimizde halipamyz Anna Bayram Paýaýew ýazamyzda teswir ýazdylar eger mümkin bolsa şol altynatır teleýaýlymyna jahan ýan gepleşigini alyp barýan denanam gepleşigine çağırsaňyz bir şoňam ýüz keşfini görsek diýip haýyş etdiler. Biz hem iýleşýärmiziň elbetde tomaşaçylarymyzyň haýyşlaryny nazarda tutup ter gepleşigimize çağırdyk. Ýene bir gedek daha bolsun aýdýar. Menen begenýän şeýdip halk isle bildirip diňleýän bolsalar bize de uly bagyt şol. Elbette zahmet çekýäňiz siz ýerine düşdük bolýar. Ýerine düşdük bolýar da bize de şo wagtlary bir ýetirsek halka. Gaty dogry aýdýaňyz. Adamyň ömrüne bolmanyna bir gezek hukman etmeli işi. Hukman etmeli işin ben çağılaňy terbiýelen şolar bir ilhalar adam bolup ýetişmekler üçin zahmet çekmeli. Öz kärimiziň daşyndan çağılary terbiýenem ýatdan çykarmaly. Ewe onuň geljegi bar. Soňky watan üçin gerekli adamlar bolup ýetişmek isleýärdi. Onuň şu soňky beriniň gapyny açaýynda da bir ýeriň maşgalasy gelini bolaýanlaryna da muň terbiýetini nädip berdilerkä diýdirmez ýaly. Bu terbiýelemeli çağany. Soňky näteňe näle diýdirmeli. Olar bir durmuşda bir öz ornuny tapar ýaly. Şonýaly terbiýe berseň, men şonýalarda ýykyn edýän. Siziň pikiriňizçe üstünlük bu ýöne işiň şowuna bolmagymy ýa zahmetmi? Üstünlük esasy zahmetden gelýär. Näçe arasda zahmet çekdiňçe üstünlük şondan gelýär. Öz işiňi ynamly çemeleşseň, ýüregiň bilen ýapyşsaň, şolam seni üstünlük berýär. Zahmet diýip siz aýtdyňyz. Zahmet diýip düşünýän. Televizora tomoş etmegi özüňiz halaýaňyzmy? We haýsy gepleşikler ýa-da haýsy kino filmler halaýaňyz? Men esasy özüm Türkmen filmlerini görýän. Atlaryny bellek geçeň. Emlerimne gelin bardy. Jabbaklar diýdi, ondan bir ýuwaş gelin. Esas bir halap dinleýän. Gaýtalap tomoş eden. Gaýtalap näçe gördüm çeda şo kinolardan, filmlerden doýup bolanokda. Şonu oýnaýan artistler da nähile şunu bilen ýüregi bilen ýerine ýetirýärler. Tekstten merekli, işden merekli şu bolşýaly olar durmuşda bolaýan zatlary ýetirmän başarýarlarda. Seni şol filmiň içine alyp gitmäni başarýarlar. Şonýaly zatlar başarýarlar. Olara ses berýän aktyorlar, artistler nähile düşýär, halipa adamlar. Inni bir näçe gepleşikler alyp bardym diýdiňiz. Şolardan daşary Tolemy biziň Türkmen teleýaýlymyz näçe sany kanalymyz bar da. Şolaň içinden şu gepleşigi menem alyp baryp göräýdim diýen gepleşiňiz boldymy? Ýok. Men diňe öz jahan ýagyna erjeli ýapyşdym. Ýöne käň wagt ol 4-nji taba 4 ýaşady. Şonu da
daşından kä wagt haýyş edýärler da. Naşy gepleşiginde ses berip beraýyn da diýip. Ondan men boyun açıramam. Yok diýip. Ondan mertlik ýok da. Başardygymdan olara da kömek edýärdim. Ýöne edil häzirdiň jahan ýagnalyp barýar. Başga gepleşigi ýok, häzirdiň jahan ýagnalyp barýar. Başga gepleşiger baramam. Ýene dowamly bolsun, sizin sesiňi ýene näçe ýyllar eşitip durmak. Allah jany nasip etsin. Köp sag bolun. Aknabat genje durmuşda ýene öwrenesiňiz gelýän zat barmy? Ýa şu isläm hemme zatlarym öwrenim diýip hasap edýäňizmi özüňiz? Durmuşda näçe öwrendiňçe onun doýma ýok. Sebäbi häzirki garaşdy baky tarap döwletimizde de kän täzelikler bolup dur. Başardygymyzdan bizem kömek edýäs. Ondan bizim kömegimizden näme? Şu täze gelen ýaş yetkinjekleri bize gelip soragy berseler jogap berýäs. Islew bildirip soragy berseler. Gelip ýürüýte okap ýören ýokary mekdeplerden tejribesini geçmäge gelýärler tabii. Şonda ýürüýte gelip salamlaşyp gidýärler, gelneçe jan seni göresimiz gelip arzu edip ýördük. Ýürüýte geldik diýip salamlaşyp, hormat goýup, şeýdip sag bolsun aýdyp gidýärler. Men begenýän şo zatlara. Elbette, ol sizin zähmetiňiz, siz jahan ýan gepleşigine alyp barýaňyz, ol söýgüýüni gazanmak ansady işdäler. Aknabat genje sebäbi her gepleşik bar, ony alyp barmak ussatlyk. Soňam alyp baraň soňam şol sesiň owazyň dinleýijileň gulagyna galmagy ol eýem başga doýgy. Bir gedekdenler. Gabat geldim. Ol avtologda bar ýakamam. Men ýuwaşlyk bilen gyýdym bilen gurlaşyp gelýän telefonla. Ondan bir gelnem dik durdy. Muha gurlaşyp şyrdap diýen gurlaşdym men gyýdym bilen. Ondan trubkany goýdum boly. Gelneçe bir daha sonra aýyna diýdi gelin. Menem sonra diýdim. Siz jahan ýagnalyp barýarmy diýedim çekim way ho diýdim. Dinleýärmi diýdim way men onu dinlemem. Ýatamy şo giç berselerem dinläp ýatýan şo gepleşigi diýdim. Awlaýdym taýýan kapyny diýdim. Özümde şondan menne begençli duýup deredi. Ondan geljekde ondan ama wagt parasyň gelýärdi. Ýerýän sen şo gepleşigi. Diýmek men dinleýän ekenler diýen. Men dinleýän ekenim, halka gerekli adama ekenim, Hudaýa şükür edip sag bolsun aýtýan. Gaty dogry. Begençiň çägi ýok da. Şu gepleşigi şu gün ýadyg edýärse, inni ýerden operatorymyz jaň edýär. Cennet durmuşdurlygy gepleşigini ýadýar, hawa ýadýar. Mehman kim? Menim jahan ýan gepleşigini bilýän, hawa bilýän. Şonu alyp barýan aýal maşgala, dena maşgala. Men onu bir kesegem görmedim diýe. Eşitdiňmi sesini? Hemişe de eşitýänmi? Menim onu bugün sen onu görýän diýdim, dogry aýtsam, operatorymyz barýar. Ýa-da gutaralsam kimdigini görkezler. O ýaňymyzdan çykdy, aýtýan oğlanlar bar. Diýmek, siz owadan sesiňiz bilen dinleýijiler, köp sany dinleýijiler söýgüsini gazandyňyz Aknabat genje. Häzir men jan edip işläp ýörün, işden gaçamok. Men dogrusyny aýdyn. Şu dağın hawasy maňa goýarýar. Sebäbi o ýerde sizin söýýän käriňiz hawasy başga barýar. Onun hawasy başgaça. Sungat medeniýet işgärlerine de elbetde ol hawa hökmany suratda gerekli. Açyklyk, arsa hawa, asudalyk. Şunda da bir şeýle bir odan bolýar da, kekler görýär, keklikler joňkullap öňden geçýär, näil bu? Ondan näde ýüreg joşmasy? Näil ýüreg joşup sen ihlas edip şo işiňe barmajak sen. Gaty dogry aýdýan. Aknabat genje çağalaryňyzdan sizin käriňiz ýok. Ýokmy? Bir kiçik gyýdym, geçde çekýär. Geçde çekýär. Ýakydýar, köýnekdikkä. Atbar jolasy gelenler. Ýok. Sesiňize meňdeýäni? Ýok. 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 Aýallygyňda muň sesmek meňdeýär. Olaram alyp barjy diýdiňiz de özüňizden. Olnabat Ali bara çar tarapda alyp barjy ýöne ulaýanlygymyz ol zamanyga diýdimne kän wagtda ol çap etmekde ol maşyn köplen şol bölümde işledi. Ömürlen pensiýada ýadyr oda. Hormatly dinçalışda. Köp sag bolun Aknabat genje biziň durmuşdurlygy satly gepleşigimize gelip sonra taýýarlan sowallarymyza jogap berip bugün köp sany dinleýijileriniňe öz daşkeşiňizi tanadanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar.
bize gepleşigimiz, tomuşadan iyileşerimiz belki şol yürekler yerine baranır diýip umyd edýän elbetde minnetdarlygymyz bildirýäs. Goý owadan owadyňyz, owadan sesiňiz hiç kaçan bady yatmasın, bundan beýlekde gözelleşsin. Ýene-ki şagirtlere halipalyk etmek nesip etsin. Allah janyňyza janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, başgalaryňyň arasynda hemişe güler ýüzüňiz solmasyn. Garyl kazan. Ýöwet edip öwrenmäni öz ýüreklerine düwen bolsalar, gelsinler. Men ýerden sagat 9-a däl, ýerden sagat 8 bolmam ka şo taýda men. Şo ýerde. Şu birinji awtobusymyzyň reýsinde minýän. Şo 9-da baraýyn diýmokda men 1 sagat öňünden barýan. Sagat 6-da da işden aýdýas. Halipalyk etmäne, arkaýyn taýyn men özüme kiçilik bilemok birine öwretmän gaýtam men gowy. Begenjek diýär. Begenjek men. Däbä bizem yaşımız bir sene bar ýa-da. Onun üçin biri ýermezden ýetişip, ana şundan öwrenip diýip şo käri ýöredip bilseler. Sizem öz halipalyňyzdan alandatlaryňyzy şagirdlere geçirseňiz elbetde olaýar. Ol ýerden ýöretseler gowda olam. Gaty dogry aýdýaňyz. Köp sag bolun. Cennet, ana şol meni mehmançylyga çagyrlaryňyz üçin size köp minnetdar. Bize şolar ýaly owadan dünýämizde, owadan durmuşda ýaşamaga mümkinçilik berýän. Kahraman arkadağımda, arkadağlı serdarımız. Köp sağ olsun aydiyaz. Şolar ýaly mümkinçilikler döredýärler. Bizem bundan meýlägem başardygymyzdan öz rahmetimiz gaýgyrman işler. Ýaşlara da başardygymyzdan öwreders nesip bolsa. Sağ bolsunlar. İşlerine üstünlük, janlarynyň sağ bolmagyny arzu etýän. Köp sağ olun, Aknamat Gence arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň söýüp zähmet çekýän käriňizle üstünlük arzu edýäs mundan beýlekde. Inni şu pursatda biziň gepleşigimizde, durmuş turalgy satly gepleşigimizde hemaýetkarlyk edýän hemaýetkarlarymyz bar. Olaram gepleşigimize gelýän her bir mehman üçin sowgat taýýarlaýarlar. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň soňuna şo sowgatlar size gowşuraýyn. Deňsiz taýsy ýeketäk Katmer kafesindan süýjülük elbetde aktyjaklaňyz, başgalaryňyz bilen öýüňizde çaý içersiňiz. Bu bolsa her bir denanlar üçin gerek bolan ferişte elbetde Lolis Beauty Makeup dan elbetde kosmetikalar. Sağ ol, taýýar kızım. Sowgatlarymyz bu bolsa biziň her adymyzyň rahatlygyny duýdyp, rowşan aýakgaplar size. Sağ ol, taýýar. Aýakgaplaryny, owadan aýakgaplaryny uradypdyr. Beýleňi Hudaý syýlasyn. Eger mümkin bolsa kabul etseňiz. Işleňizde size de uly üstünlikler arzu edýär. Şolar ýaly ýylyň halkyň tanamaýan alyp barjylarynam şeýdip halka ýetirýän. Sesiňiz tanaýarlar ony ähli Türkmenistan tanaýar. Elbetde daşkeşiň ol radio gepleşik diýen ýaly bolan soň. Inni sesiňiz bilen birlikde daşkeşiňizem tanarlar netip bolsa iýleşermi? Köp sag bolun gepleşigimizde mehman bolanyňyz üçin. Hormatly Türkmen Portal websaytymyzyň agdalary we mehriban tomoşaçylary, şonuň bilen durmuş turalgy satly gepleşigimiziň bu gezek sanam geçirip gutarýar. Siz bolsa Türkmen Portal websaytymyzdan daşlaşmaň. Sebäbi Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňidir. Ýene-ki gepleşiklerimizde görüşýänçek, sag bolun.